işlemege yolumuz ak. Arka dağlı kahraman Tirdarımız size şükran. Yaşa yaşa arka dağlı kahraman Tirdarımız. Yaşa yaşa milli lider kahraman arka dağımız. Yaşa yaşa arka dağlı kahraman Tirdarımız. Yaşa yaşa milli lider kahraman arka dağımız. Paytahtın esasy şahy ýolunyň ugruna bina edilen täze toplumyň öňündäki meýdançada türkmen toýlaryna mahsus ýagdaý emele geldi. Merkeziň bayramçylyk ekänine bedelmegi, medeniýet we sunat usatlarynyň belenti ruhy beslenen joşguly çykyşlary bu ýerde ähli şahatlyk şowgunyň dawarasynyň belende götürmegini şertlendirge. Täze sowda we dinjaliş merkeziniň açyş dawarasyna köp sanly adamlar, ýaşlar, şeýle-de paytahtymyzyň ilaty hemem oň mihmanlary gatnaşdylar. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýet bolan şanly wakalyň guramaçylyk derejesine kim bir taraplan esasy çemleşilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Bu ýerde gurulan şäheriniň Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçilere birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýyllyk münasibetli ýaýbanlanýan dawarlary bilen utgaşmagy oň many mazmun taýdan hasam baýlaşmagyny öpçün etdi. Munyň özi pekim paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň her bir günniň şanly wakalary ýatda galjy pursatlary beslenýändigini has aýdynlyk bilen eşkär edýär. Arkaç atly sowda dinjaliş merkeziniň açyş dawarasyna çykyş edenler soňky ýyllarda ýurdumyzda telekeçilik işini höwetlendirmegi, sowda medeniýetiniň ýokary halkara ulumlaryna laýyk gelmegi we hyzmatlary ulgamynyň işini kemilleşdirmegi ugruny döwlet derejesine alat edilýän üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arka dağymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belenşäli ýurdumyzyň içerki bazarlaryna haritlaň we önümleň durly görünüşleriniň bolşunyň öpçün edilmegi ugruny toplumlaryň işleri alyp barýar. Şunda halkyň sarp edýän şeýle-de uly islegellerliýän haritlaň we çörlerini hemem görünüşlerini artyrmak, ýeňil we azyk senagatynyň önümçilik kuwatlyklaryny talap laýyk derejede pugtulandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şäheriň binagerlik keşine öz bolşuly bedeg beren täze toplumyň sowda we hyzmatlary ulgamynyň medeniýetini ýokarlandyrmak, işor düzümleň işini kemilleşdirmek bilen bir hatarda täze iş orunlaryny döretmek wagtda aýratyn ähmiýetlidigini bellemek ýakymly. Munyň özi häzirki döwürde gahrman arka dağymyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň we arka dağly gahrman Tirdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn netijesidir. Şeýlelikde ýurdumyzyň welaýatlaryna, paýtagtymyzda hemem arka dağı şäherinde hyzmatlar ulgamynyň işini kemilleşdirmek, sowdanyň medeniýetini ýokarlandyrmak, bu ugry degişli döwür we desgalary bina etmek meseleleri döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Bu bolsa häzirki zamanyň iň kemil enjamlary bilen öpçün edilen täze sowda merkezleriniň gurulmagyna giň ýol açýar. Guruluşyň umumy eýeleýän meýdany 4,7 hektara barabar bolup, ol häzirki zaman guruluşyk we binagerlik usullary esasyna bina edildi. Şeýle-de bu ýerde eşewerlik merkeziniň binasy bolup, oň ýerasy hemem birinji gatlaryna azyk we egneşikler dukany ýerleşdirildi. Bu binanyň ikinji gatyndan 10-njy gat aralygyna bolsa eşewerligi niýetlenen hemem häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrylan eşewerlik otoglary ýerleşdirildi. Otoglarda netijeli iş alyp barmak, dörli derejedäki duşuklary we maslahatlary geçirmek üçin ähli zerur şertler göz öňüne tutuldy. Arkaç sowda dinjaliş merkeziniň binasynda köp sanly desgalar bar. Ustat golçur kerhanasynyň hünärmenler tarapyndan bina edilen täze desgalar toplumy döwür we inženýerçilik tehnika çözgütleri esasynda hemem häzirki zamanyň ekologiýa talaplaryna laýyklykda gurulup ulanmaga berildi. Guruluşykda berklik we uzak möhletlilik talaplaryna laýyk gelýän guruluşyk hemem bezek tirişdeleri ulanyldy. Bu bolsa toplumyň binagerlik wagty häzirki zaman talaplaryna dowlu laýyk gelmegi şertlendirdi. Ýurdumyzda sowda we telekeçilik ulgamyny hem taraplyny ösdürmek, hususy böleg milli ykdysadyýatymyzda eýeleýän ornuny artdyrmak, hormatly prezidentimiziň başdanlygyny durmuşa geçirilýän berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek milli maksatnamasynyň strategik ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu maksatnamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde ýurdumyzda bölek satuw haryta bolan şonuň meçhurlary ýygydarly ýokarlanýar. Şonu içerki bazarlarda ul islegden peýdalanýan önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şoň bilen birlikde ýurdumyzda özara bähitli halkara hyzmatdaşlyk ýürelgilerini esaslanýan daşary ykdysady strategiýa üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu bolsa daşary
sewda dolanşanyň ösüş depkinleriniň eýdigiderli ýokurlanmagyny öpçün edýär. Şeýlelikde milli inşaatlyk dödümleriniň işi sazlaşykly ösürilýär. Şonda sewda we hyzmatlar ulgamyna, öňümçilik kuwatlyklaryna degişli desgalary bilen bir hatarda idara binalarynyň gurulşyna zerur öns berilýär. Ýurdumyzyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzalary öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen häzirki zaman talaplaryna dowlu laýyk gelýän köp sanly idara ediş we täzirçilik binalaryny gysga wagtda gurup ulanmaga berýärler. Milli sewda ulgamyna aýratyn ähmiýetli bolan täze binanyň açylyş dawratyna gatnaşanlar ýurdumyzyň telekeçilerine berýän hem taraplaryny gollaw üçin hormatly prezidentimize hem gahrman arka dağımıza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Paýtagtymyzyň gözel künjegine gurup ulanmaga berilen täze sewda we diýinçilik merkeziniň dukanlarynyň tekjelerinde halkymyzyň günnelik durmuşyna ulanylýan önümleriniň we köp sanly hojuluk haritlarynyň durly görnüşleri ýerleşdirilipdir. Munyň özi ýurdumyzda halkyň ösen esleni kanagatlandyrmak ugruna alınıp barýan toplumlaryň işleň aýdyň netijesidir. Sewda merkeziniň dukanlarynyň öpçünçiligi bilen bir hatarda toplumyň ähli desgallarynyň binagerlik çözgüdi babatda häzirki zaman talaplaryna dowlu laýyk gelýänligi bellemek ýakymly. Şeýlede dukanlarda aljylar üçin hem satyjylar üçin hem döredilen şertleň amatlylygy taýdan ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýänligi bellerliklidir. Munyň özi ýurdumyzda adamlar ulyň bagtyar durmuşy ugruna döwlet tarapyndan eýdiderli alad edilýäniginiň aýdyň beýanydyr. Bina edilen desgalyň bir meňdeş nusxadaky taslamalary betewi binagerlik görnüşinde ýerine ýetirilipdir. Bu bolsa şäher gurulşyk maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna we döwrewap ýürülgülere laýyklykda amalaşdyrylýanynyň nowatdaky beýanyna uruly. Gurulşyk işlerine binalan sazlaşygyny we utgoşukly görnüşine möhüm ähmiýet berildi. Bu bolsa ýurdumyzyň baş şäheriniň keşfiniň häzirki döwrüň ruhuny kybap derejede özgürýänligini görkezýär. Soňky ýyllarda ykdysadyýetimiziň ähli podoklaryna bolşýaly telekeçilik ulgamyny, sewda we hyzmatlar ugurlaryny alınıp barýan işleň köp ugurly häsiýeti eýdigini bellemeli. Täze merkeziň ýanaşyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmagy, onu taslamaçylary we gurulşykçylary belirleýän talaplaryň ýerine ýetirilendigini görkezýär. Täze toplumyň urduş desgalan bina edilendigini aýratyn belemeli. Şonuň bilen baglykda merkeziň çäginde 330 we 146 orunluk açyk atmanyň astyndaky we ýerasty awtoduralgylar hem 400 orunluk köp gatly duralgy bina edildi. Munyň özi ýurdumyzda döwlet hususy hyzmatdaşlarynyň köp ugurly esasy ýoly goýulýanyny görkezýär. Şonu sewda medeniýetini ýokurlandyrmak, bu ulgamy degişli dödümleň hojuluk işini ýöretmegiň netijeli usullary ornaşdyrmak meselelerine zerur öns berilýär. Bu bolsa häzirki zaman bazı gatnaşyklarynyň talaplarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegine ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň telekeçilik dödüminiň ähli ugurlary boýunça sazlaşykly ösüş ýolyny düşen, ony alamatlandyran şanly wakanyň mübarek Oraz aýyna geçirilýänligi nazara alynıp, dawra tamamlanandan soňra bu ýerde agdaçar toý sadakasy berildi. Agdaçar sadakasyna okulan aýat töwerlerde halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň öpçün edilme uguruna eýdigiderli alad edýänlikleri üçin hormatly prezidentimize hem gahrman arka dağımyza beýik bir bardan berk jan saglyk, uzak ömür, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň dowam bolmagy dileg edildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň durly künjeklerine gurulýan desgalan binagerlik keşine, ularda döredilýän mümkinçilikleri we binalaryň bede aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi magtymly şa ýolunyň ugruny bina edilen arkaç sewda diýinçilik merkeziniň binalarynyň agşamky görnüşlerine hasam aýdyň doýulýar. Merkeziň älim oşar öwüşünli aşyklary halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň aýdyň şanyna urulyp adamlarda ýakymly täsirler galdyrýar. Munyň özi häzirki zamanyň durmuş maksatly desgalarynyň binagerlik çözgüdini ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändigini görkezýär. Alelwan aşyklarynyň paýtatymyzyň tallaýy agşamlarynyň baş bedegi bolup, olar milli binagerlik ýörelgeleriniň oýun çözgütleri eýedigini we dünýä nusxulukdygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär.